Rabbil Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Teala'nın ulukan ihsani yatsı namazy elhamdülillahi vel minne cemaat bilen okuyduk. Bu bir ulukan bir devlet. Bu zatlaryň döwletligi hakyky döwletligi haçan belli boljak? Gözümiz ýumulanda bu dünýeden. Ine kem şu wagt gadyma biziň bazarlarymyz bolasa bir Akgalada belli bir gündi, Kümmetde bir belli bir gün, belli bir gündi. Indi ýok, bazar da köpeldi. Otam şu bazar gurulýan hyýabanyň gadry, gyýmaty şu bazar güni başga form bolýar. Ýedi günüň altysynda Şo hyýaban, bazar hyýabanda hiç kim marahym oň üstüne bir aňyrdyr bärdir edip duran zady ýok. Emma şol gün bir garşyň üstüne dawalaşyp geldi. Göterä götere salyp geldi. Näme diýip şo şo gün şo tada besat etjek, zadyny ýazjak, matasyny satjak-da. Otam bi dünýedäki ämalike biz edip gezipýäs. Şuň gadry, gyýmaty haçan belli boljak? Gözüň ýymaňda bu dünýeden şonda belli boljak. Düýn öňün, düýn-de belki-de öňün-de, düýn bir musulman dogan menden bir sorag sorady. Ki biz musulmanlaň şu dünýede wezipesi näme? Men bolmany musulman, sen bolmany musulman, Sen bolmany musulman, biziň wezipemiz näme şu dünýede? On jogap şu boldy ki biz musulmanlaň her bir musulman heleý bolsun, erkek bolsun. Her adamy ki akly huşy jaýynda, her bir sende, her bir ýaşda, her bir mowgyýetde, her bir şahsyýetde, her bir ýagdaýda her musulmanyň iki däne wezipesi bar. Birä bendigi etmeklik Allah Taalaga, We bir-de Allah Tagalanyň dininiň başdaky älem-jahanda ýaýramaklygyna namaýendigi etmeklik. Bir borjumyz näme? Bendegi etmekligimiz. O bir borjumyz näme? Namaýendigi etmekligimiz. Bir borjumyz näme? Men özüm dogry duraýyn, sen özüň dogry dur namazyňa, dähretiňe, arazaňa, üşüriňe, zekatyňa, haýyr-hesenatyňa, ene-ataň hytmatyna, oglan-guşaň hytmatyna, dost-ýaryňa hyýanat etmesizlige. Bendegimizi etmeli, o bir tarapdan-da şo dogrulygyň ösmeginden çürim, ýagşylygyň ösmeginden çürim, Kuranyň hökmi ýörimeginden çürim, şerigatyň aýtýany görä bolmadan çürim başgaky adamlara namaýendigi etmeklik biziň wezipemiz. Bir iman getirmek wezipemiz, bir iman ýetirmek wezipemiz. Bir amal etmeklik wezipemiz, bir amal ýetirmeklik wezipemiz. Bir ahlak etmeklik, ahlak kökeltmeklik wezipemiz, bir ahlak-da ýetirmeklik wezipemiz. Iki däne biziň wezipemiz bar. Sure Vel Asr bar, gysgajyk sure. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh aýdypdyr, eger Kurandan hiç bir zat inmedik bolsady, we fakat şi Sure Vel Asr inen bolsa, Vel Asr. Innel insane lefî husr. Illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tewâsev bil hakki ve tewâsev bis sabr. Şu näçe däne aýat inen bolsa, Kurandan başga hiç zat inmedik bolsa, eger men musulman diýen adamla şu näçe däne aýaty düşünse we şuňa amal etse, şonuň hem dünýesinde hem ahyretinde kefaýet etjek diýipdir. Kurana aslynda näme etmek gerek? Amal etmeklik gerekdir, şeýdemi? Hulasaja Kafi Şafi bir sure Kuran. Allah teberek we taala şu suraň başynda kasam içipdir. Allah Celle Celaluhu'nyň haýsy bir aýdan kemi-de gadyrly, gyýmatly, erzişli, makamly. Ýöne Allah Celle Celaluhu bir zady kasam içip aýtsa, şoň beter gadyr-gyýmaty göňdeligi belli bolýar. Biz özümiz-de şu wagt Hudaý Tagalaň bendesi bolup, şeýtýäs-da. Ýöne käwagtda biz kepiller bilen aýdyp dus, diýip dus, emma kepleň arasynda haýsy bir kep ýüregim, ýürekden şoň halkyň beter ynananyny gowurýas. Beter halkyň mana hem şoňa bir ýakyn edenini gowurýas. Wallahi ýerine diýip näme etýäs şoňa ant içýäs ýani. O zaman ol ynanan adama awaldan ynanyp dur, beterräk, kärräk ynanýar. Ynanmajak bolup duran adamda näme diýýär? Ant içdi ha diýýär. Ynanmajak bolup duran adam ant içdi, näme ynanýar ýani. Allah tebareke we taala Kuranda ne kadar zatlar kasam içip aýdypdyr. Ýerinde on bir zada gasam içip aýdan ýeri bar. Weş-şemsi we duhaha, wel-kamary iza talaha, wen-nahari iza jellaha, wel-leýli iza ýagşaha, wes-semai we ma banaha, wel-ardy we ma tahaha, we nefsin we ma sewwaha. On bir zada gasam içipdir bir ýerde. Sure Weş-şemsde. Hom öwdäki kep nagadyr güýçli bolmaly? Ki on bir zada gasam içip Hudaý Taala bir kep aýdypdyr nebsiň hakynda. Bu taýda sure Wal Asrda Allah Taala diňe ikindä gasam içipdir. Wal Asr gasam bolsun ikindä. Ikindi bir ulukan waga ynsanyň her gün ýaşaýşynda. O näme diýip gün barýar. Gün batyp barýar. Gün batyp da döwürläp dogmasa Külli küreý zemin frizer bolýar. Ýaksa frizere bilýäň. Külli küreý zemin frizer bolýar ýani. Näçe dereje zirse bir adam tapyljak ýa otada oturyp sant gurmana, endaz almana. Hemme külli küreý zemin güne gürläp dogmasa Wal asr kasam bolsun ikinde. Allah da kasam içip sada näme diýýär? Ynsana ýüzlenipdir. Jins ynsan, no ynsan, tamam ynsanlaryň hakynda Hudaý teberek we taala bir fetwa sadyr edipdir o Bir fetwa sadyr edipdir, he ola wehşetnak ýani. Wal asr innel insane lefi husr. Bişek şu ynsan diýenleri, tamam ynsanyýetiň hemmejikleri Adam aleyhissalatu vesselamdan ta ahyry noktaýy gyýamata hemme ynsanlar betbagtçylyga çümügilýär. Fi diýenleri zarf diýerler-de. Lefi husr. Betbagtçylyk bir ulakan bir däne ulakan howuz bolsa, goýa hemme ynsanlar şol betbagtçylyga çümgül diýýär Hudaý Taala. Onda näme forma aýtdyr bilýäňmi? Wal asr kasam içipdir bir. Inne diýipdir, bidun şek diýipdir. Lefil kat'an diýipdir. Goýa ki üç tarap ýüz set derset, set derset, set derset diýişýärler. Nagadar kefi gaýymlapdyr Hudaý Taala bilýäňmi? Wal asr kasam bolsun ikindä. Innel insane lefi husr bişek tamam ynsanlar lefi husr gat'an betbagtçylyga çümügli. Hemme ynsanlaryň hakynda Allah Taala betbagt diýipdir. Hoý Allah bize hoşbagtlyk gerek. Bize gawulyk gerek. Hem bu dünýäň gawulygy gerek, hem o dünýäň gawulygy gerek. Amma Allah Taala illa diýipdir. Hä, bir adamlar meger ol adamlar eke şeýtdele, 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 şeýtdele diýip, Allah Taala yzyndan dört zat aýdypdyr şoň. Her bir ynsan, her bir erkek, her bir zenanyň ýaşaýşynda şu dört zat bolsa, Allah Taalanyň gasamyndan çykan çykan adam bolýar-da. Her bir hanabadada, her bir içeri maşgala ýagdaýda, her bir fertde, her bir mähellede, her bir obada, her bir jamaada Her bir milletde şu dört zat tapylsa, şolar Allah Taalanyň gasamynyň aşagyndan çykyp, betbagt dä diýen adamlaryň jümlesine girjek. Olar näme? Illellezine amanu, meger ol erkekler, ol zenanlar ki, iman getiripdirler. Ondan soňram, we amilus salihat, amaly salyh edipdirler. Ondan soňram, we tewasaw bil hak, haka tabşyrypdyrlar. Ondan soňram, we tewasaw bis sabr, bir-birini sabra çagyrypdyrlar diýýär. Dört zat gerek. Awal başda näme? Iman gerek ýani. Illellezine amanu. Tamam insanlar betbagt, meger ol adamlar ki iman getiripdirler diýýär. Imany kime getirmeli? Amantu billahi we malaiketihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'dal mawt. Ýedi däne zada iman getirmeli. Awwal başda näme? Amantu billahi. Allaha iman getirmek. Allah Teala iman getirenden soňra galanlar hotba-hot hal bolýar. Galanlar hotba-hot hal bolýar saňa. Amantu billah. Allah Teala iman getirmek. Allah Teala kim? Haýsy bir zat şo? Näporn zat şo? Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk ybadat ýok. Laýyk itaat ýok. El Haý zaty ki diri. El Kaýýum älem jahany saklap duran. Sen şu wagt şu Kurany näme elime alyp şeýle saklasam, o-da şu wagt jaýynda durana sandyrap dur. Bäş dagy şeýdip dursam bar ahym külden gerşinde gyrylyp barýar. On dagy şeýdip dursaň bar ahyma soram. Aslynda boljak zat diýär. Hol eliň gurulyp başlaýar-da. Ýarym saat sen şeýle saklap başarsaň, Gaty kyn ýatyýan. Emma Allah Tagalaň gudratyna gadar, ýedi gat asman, ýedi gat ýer, El-Kaýýum, älem jahany saklap dur. Ýöne saklamak däl. Innallaha ýumsikus semawati wal arda an tezula. Allah şu zat ki asmanlary ýer saklap du, an tezula taýmaklykdan saklaýar diýýär. Her gaýsy öz mesirinde aýlanyp gezip Her wagt öz wagtynda dogýar. Her gaýsy öz jaýynda dogýar, jaýynda batýar, aý wagtynda kiçelýär, aý wagtynda ulalýar. Gyş, tomus, güýz, ýaz öz jaýynda, gije jaýynda, gündiz jaýynda, ýagyn jaýynda emreden wagtynda, bultly jaýynda gel diýen wagtynda. El-Kaýýum, älem-jahan saklap dur. Şeýle bir zat, la te'huzuhu sine, oňa ümrükmeklik ýok ýagny. Ümrükmeýär hiç wagtda. We la newm, uklamak-da ýok hiç wagt. Mettehaze sahibete, zenanasy-da ýok. We la welede, oglan-uşagy-da ýok. Leýse kemislihi şeý, näpol zat gaçy Hudaý Taala? Allah Taala diýipdir, Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl diýipdir. Hiç bir zat şon ýalak däl. We lem yekun lehu kufu, hemtasy ýok, manyndy ýok Hudaý Taala. Men la tarahul uyun, gözler ony görüp bilenak. Sen şeýle gözüň aýla şeýle görýäň, hemme zady görýäň. Emma göz Hudaý Taalany görüp bilenak. We la tuhalitu zunun, otur-da gümän et. Gümenden göňde zat. We la yasiful wasifun, oturyp bir tasawwur etjek bol. Wasf etmeden göňde zat. We la tugaýru hawadis, älem jahanda uruşlar, dawalar bolupdy. Hudaý Taala hökümetiniň parhyna däl ýani. We la tugaýru hawadis, we la ýagşad dawaýir. Älem jahanda bolup duran Hudaý Taaladan gorkulmaýar. Älem jahanda bolup duran zat oň hiç bir parhyna däl ýani. Şeýle bir zat şol. Şoňa iman dogrulamoklyk. Ynam getirmeklik. Ynam näme form gelýär? Ynam adam fikir etýän, oýlanýan, etýän işini görýän, ýagyn etýän. Şu korona adamlar ne kadar ynandylar? Älem jahandaki şu korona koronaviruslar bar da, hemmesini üýşürseň, bir däne äkil kökedeler maňa şu bir galamyň ujy şada ýok diýýär. Bir azajyk zat diýýär. Älem jahan gorkuzyp beren zat şo. Içini geçirýän şo, nefesini gysýan şo, riýesini barhaň hym ýok bir gürrüňe salýan şo, başagaýladyp beren şo ýaljak zat. Näpar ondan adyla? Şoň gudratyny gördüler. Şoň mezzetini gördüler. Şoň başagaýlaşyny gördüler. Allah tebarek we tealanyň gudraty köre belli. Hemme zady şol edipdi. Yulicul leýle fin nahar. Ine görjek bolsaň, gijäni gündize salan, gündiz gaçyp çykyp gitdi görýäňmi? Gündiz gaçyp gitdi küllen. We yulicun nahara fil leýl. Ýa gündizi o tarapdan getirir gijä salar. We yuhricul hayye minel meyyiti. Ölüp ýatan ýumurtgadan we bir ýumurtga dä, bir tawuňky dä. He? Şoňa meňzeş bir şotormorgyňky dä. Ýa torgaýyňky dä, ýa bir turaçyňky dä. Milliard ha ýumurtga bar. Ýuhrijul haýýe minel meýit gudraty gözle, ölüp ýatan ýumurtgadan dirini çykarýar. Jükülläp çykaýar içinden, akyldan göndi zat. We muhrijul meýiti minel haý. Ölüp ýatan ýumurtgany diri towuk käkiläp gezipýär, şonuň üçin öldä güpbülleýär gaçaýar. Innallaha faliqul habbi şek şu Allah şu däneler ýarýan. Ine şu ýagyny gözleşip dur, ýagyn ýagsa Allah'ın emrine, o da endada ýagsa om tohumlary ekjekler bilýäňmi? Milliard, milliard, milliard däneleri ekip gaýtýarlar. Otam kim görtýär? Innallaha faliqul hab bişek şu Allah da däneler ýarýan. We nawa şänigi de ýarýan şu. Daş ýaly şänik bar bilýäňmi? Çekşiň şänik salanda tyňkyldap bärde beýle çykdy. Şol daş ýalak şänikden nämäni çykarýar? Dilini çykarýar Hudaý Taala. Bir wagtda bir mesihi oň gyssasyny men irräk eşitdim. O zaman bir gün oňa bir musulman dosty barmyşdyk. Musulman dostum diýe, maňa diýe danyşgada diýe bir jilt Kuran berdi diýe. Al şuny oky biziň musulmanlaryň kitaby diýdim diýe. Mende alakanam diýe, indi olaň tersini ýazylýar-da, şygapdyryň o dedim diýe. Nebi senden ady ýok diýe. Ony ýalňyş şo nädire diýip diýe, bir gapdyryň o dedim diýe. Falany ýazypdyr diýen gürrüň ýok diýdi. Onda kimiň kelamy diýdim diýe, kimiň kitaby? Nebi senden ady ýok. Onda Allah Celle Celaluhuňky diýdi. Allah kim bolýar tebareke we taala. Ony şo zat ýeke asmanlar ýere ýaradan biz musulmanlar şoňa imanymyz bar. Şeýle bir zaty bar. Älem jahan saklap duran hemme zat şoň elinde. Zendigiň şoň elinde, ölüm de şoň elinde. Şoňa Allah diýerler. Okyş kelam diýdim diýdi. Okyş kelam diýdi. Bolýar. Soň Kurany okyp başladym diýýär. Kuran kitaby tefekkur. Oýlan diýýär Hudaý Taala. Iman getir diýipdir, ýöne iman kur Kurany da akl et diýýär Hudaý Taala. Oýlan diýýär, fikr et siz diýýär. Görüň diýýär Hudaý Taala. Kuran kitaby da kommentary gelip bir zadaň tahmil etsin. Ýok, ine kim şu Kuran terjimedar Kuran goý oky. Şu Kurany bar ahim, bela teş bagyşlaň ha. Şu Kurany kafir bolup okyp görmeli. Eý güýä musulman ne? Kafir sen aga, şu Kurany oky başdan kafir bol lan okyn şuny bir tarap. Eý şu näme diýýär şi? Ha, ýekan ýekan. Ýene bar gümen etdi oky, näme diýýär şi? Göresem imanyň näme form bolýar? Onda men Kurany okydym diýýär. Hudaý Teala Kuranda başdan aýak hemme zatlary aýdypdyr-da. Etýän işlerini aýtýar, gudratyndan aýtýar, hikmetinden aýtýar, biliminden aýtýar, hökümlerinden aýtýar. Oňam gawy Kuran tahkyk edip okydym diýýär. Osam ýüregime yslam düşdi diýýär. Ki men iman getireýin diýdim. Men iman getirjek bolýan diýýär. Men näme iman getirsem ha? Bu da awal mesihmiş diýýär. Men näme iman getirsem ha? Isa aleyhisselam iman getirip gece pygamber, Allah'ın ogly diýdim diýýär. Näme iman getirsem ha? Ohm diýe şol öz adedi mesihime görä diýe bir gece diýe kast etdim diýe. Aý men şu gece iman getirjek Hudaý Taala. Aga men munda men musulman boljak diýdi. Näme deýin? Onu öz adedi mesihime görä Otagda diýe palança diýe, onuňky däne şem ýakdym diýe. Om otagda diýe yşyklary söndürdim diýe, öz adet mesihime görä doga etmän durdum diýe. Bäden jawan ogly bilýän, sen şu fezaý mejazide şijre alamaty berýändirler bilýän. Şeýdip alamaty berýän. Şu kimiňki şo? Hindulaňky şo bilýäňmi? Teşekkürde şeý alamaty berýän şu hindulaňky şo. Namady kofr bar-da. Kofryň namatlary bar. Hamana şeýtmeklik bilýäňmi? Namataý kofr şula. Hawa. Hawa, teşekkür. Teşekkür musulmançylykda jazakumullahu haýran. Peygamber Hudaý sallam diýýär, ha, men kale jazakumullahu haýran, her kim haýsy bir adamdan teşekkür etjek bolanda jazakumullahu haýran diýse, aňyr baş şükürini ýerine ýetirer şoň diýipdir. Ony bilmeýäňmi Taňry ýalkasyn diýip. Şoň manasy bolýar-da. Taňry ýalkasyn. Ony bir de doga edende onda eliň şimedende bolsa gawy. Şeýleje gursaň öňünde. Ara açyrak bolanda aýby ýok. Gawsy ýöne şeýle ýakynjak şeýle. Ha, şimedende. Şony ýüzüňe tutsaň da aýby ýok ýa doga edende. Wagtly wagtly. Aslynda hem pygamberden şyparym doga edip dur ýöne. Ota men adet mesihime görä diýe palança şem ýakdym, şonluk bilen de doga etmän durdum diýe. Eý Allah, iki asmanlary ýaratdyrdyň, ýeri ýaratdyrdyň, gijäni getirip durdyň, gündizi getirip durdyň. Hudaý sen başardyň öwdüm, ýa Allah, sen şi meni görüp durallygyňa, menden habarly malyňa, ýa Allah men saňa iman getirjek bolýan, maňa bir alamat köket ýa Allah, şi şemiň bir näsanagyny sönsün, men-de bileýin sen meni gözläp durallygyňy diýdim diýýär. Oň kabul bolsun diýipdir abi. Onam merdäne şem öňküsi ýaljak dur diýýär, gymyllanak diýýär. Weh, näjije bolýar diýipmi? Hudaý Taala maňa alamat kökejek kämka? Bir alamat kökese gawy boljak özüme hasy. Om daşary çykdym diýýär, penjireni açdym diýýär, asmany gözledim diýýär. Ho, binahaýat jahan, owadan ýyldyz. Aý o tarapdan. Hom ýamaşa öwrüldim diýýär. Eçerik ýamaşan doga etmän dur. Ýa Rabbi Allah, haýyş temenna. Iltimas ýa Allah, hemme zat sen duranyňa men bilýän. Ýöne sen bir maňa gudrat kökez özüňden. Bir nagal iki sany sen de bolýar bir. Bu kökez ýa Allah, sen de meň iman getirende hoşduň men bileýin. Sen görüp duranyň ýa Allah men bileýin. Sen habarlyň ýa Allah men bileýin. Ýene kabul bolsun diýdim diýýär. Ümsümlik diýýär. Eger şemde diýýär, şaň öňküden gatyrak ýansa ýanýar diýýär. Sönenak diýýär. O näme etsem ka? Om ýamaşan diýýär, daş töweregini gözläp diýýär. Ýamaşan asmanlary gözläp, pikir edip Hudaý Taala gudratyny diýýär. Om ýene oturyp narap bolup, Hudaý Taala maňa bir gudrat kökejek kamka. Om birden ýüregime düşdi diýýär adam. Ki Kuran oky diýdi ýüregimden bir zat. Kuran bir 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 Kuran oky diýdi. Om Kuran şeýle Allah açdym diýýär şeýle. Om şu aýat geldi diýýär. Sure Bakaradan. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Inne fi halqis semawati wal ard we ihtilafil leýli wen nahar vel fulkilleti tejri fil bahri bima yenfe'un nas ve ma enzelallahu mines semai min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha ve bette fiha min kulli dabbe ve tesrifir riyahi ve sahabil musahhari beynes semai vel ard Leaýatin liqawmin ýaqilun. Okydym diýýär. Tapba ýere ýapyşdym diýýär. Ýa Allah, hemme zat sen diýip dur diýdim diýýär. Näme diýip aýtdygy? Wa ilahukum ilahu wahid. Kuran düşünip okymaly. Bir adam Kuran düşünmän okyda sogaby bar. Bir adam sen sawady ýok, ýöne Kurany we şeýle hatalyk gitýär şeýle. Şu gözläp şu gözleýär-de. Şunda sogaby bar. Gürrüň sogabyň üstünde däl. Gürrüň bize şu jameýki biz ýaşap ýas, bizi biimanyýa garşy çagyrýar, bizi elhada garşy çagyrýar, bizi helakete garşy çagyrýar. Islam hem bize dawat berýär. Oturdan fikr edin diýdi Hudaý Teala Kuranda. Näme diýýär? Wa ilahukum ilahu wahid. La ilahe illa huwer-Rahmanur Rahim. Eý bendelem diýýär Allah Taala, siziň ilahyňyz ilahy wahid, ma'budyňyz ma'budy wahid. La ilahe illa huwer-Rahmanur Rahim. Şol Allahdan başga laýyk ybadat itaat ýok. Şu Allah Rahmanur Rahim. Ýöne oýlanýar Hudaý Taala. Näme? Inne fi halkis semawati wal ard bişek asmanlaryň ýaradylmaklygynda, ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil leýli wan nahar gije-gündiziň gidip gelmekliginde, gijäň ulalmaklygynda, gijäň gysgalmaklygynda, gündiziň ulalmaklygynda, gündiziň gysgalmaklygynda, wahtilafil leýli wan nahar wal fulkillati tejri fil bahri Bima ýenfe'un-nas, ulakan-ulakan taýmyllaň derýalarda adamlara peýda bermesi üçin gidip gelmekligi. We ma enzelallahu mine's-sema'i min ma, Allanyň depeden ýagyn ýagdyrmaklygynda, fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ölüp ýatan ýer, ýer ölenden soňram şu öli ölüp ýatan ýeri direltmekliginde, we besse fiha min kulli dabbe, ýeriň ýüzünde nagadyr hem mahluklar, mahlugatlary şyparym ýaýratmaklygynda, We besse fiha min kulli dabbe we tesrifir riýahi, ýelleriň aýlanyp durmaklygynda, we sahabil musahhar beýnes semai wal ard, asman ýeriň arasynda bulutlaryň gidip gelmekliginde, le aýatin li kawmin ýaqilun, akyllaryny işletýän adamlara ulakan-ulakan nyşanylar bar, hemme zat Allah Tagalaň elindeligine diýdi. Şonda men tapba ýapyşdym diýdi. Ýa Allah, hemme zat sen diýip durdy. Be derýa bengerem, tenha to binem. Be kuhu deşti derýa barçy bengerem, tenha to binem diýdi. Nirä gözleseň, niräni gözleseň, Hudaý Taala edip dur. Şondan başga etýän ýok ýani. Şondan başga bize berýän ýok. Şondan başga biziň eýämiz ýok. Hemme zadyň şoň elinde. Sadaja baba, zendegiň şoň elinde. Şu wagt eken korona indi gurma bolupdy, test etme. Ýaňky balahym näme galdy? Waksan gurjak diýerler. Waksan gurmasaň näme? Hemme zadyň mesut etjek diýerler. Gara jamyz çykygyly. Şeýdem, gorkýas-da. Külli hesap banky bilen baglap goýsa näme etmeli? Başarsaň-da gurdurma sen. Hawa. Behdaşda baran daga hadymat berjek ýa diýe. Başarsaň-da gurdurma sen. Ha. Otobusa münjek bolsaň-da o da gerek diýe. Näce gurdurjak ýa sen? Gorkýaň näme diýip? Şo hemme zat şoň elinde da. Döwletiň elinde, etdirjek ähli başarýar. Sende Hudaý Tagalaň elinde näme bar diýdi sen. Ki nagada biz şondan gorkmaly, naga şondan umyt etmeli. Hemme zadyň şoň elinde. Sadaja gürrüň, galbyň-da şoň elinde. Peşewiň-de şoň elinde. Nefesiň-de şoň elinde. Gyşyň-da şoň elinde. Tomsuň-da şoň zerre-zerre. Ve ma bikum min ni'metin fe min Allah diýýär Hudaý Tagala. Her bir nemet ýeke bolsa-da Allahdan diýýär. Her bir nemet bolsun. Olam şo taýdan şo Allah Tagalaga iman dogrulamaly. Ýakyny dogrulamaly. Näpem dogrulanýar? Inelekem şu jeleselerde. Allah Tagalanyň öýünde Allah Tagalanyň gürrüňleri bilen Allah diýip beren bendeler bilen köpden köp oturyşmaklyk gerek ta iman dogrulansyn diýen. Kemal hemneşin dermen eser ker. Ve gerne men haman hakem kestem. Adam adam dogrulaýar, adam adam gümrah etýär. Ussat näme bolsa şägirt de şo. Ussat näme bolsa, şägirt şo. Dostuň näme bolsa, sen de şo-da. Pygamber sallallahu näme diýýär? Hawa. Eger alfaz hadis ýadyma düşse, El mer'u ala dini halilihi diýýär. Adamzat diýýär, öz dostunyň imanyna görä diýip dur. Dostuň näme bolsa, sen de şo. Ýoldaşyň gak garga bolsa, iýmitiň tezek diýipdir. Şeýle, men aň ýeňilräk adyny aýtdym da indi. Ýoldaşyň gak garga bolsa, iýmitiň tezek diýýär türkmen. Onuň şu taýdan iman dogrulajak bolsaň, Şu jeleseleri lazym tutmak gerek. Iman dogrulajak bolsaň, imany jeleseler şereket etmek gerek. Iman dogrulajak bolsaň, imanly adamlar bilen, imanly boýdaşlar bilen, zenanlar aýtdy ondany, imanly dostlar bilen, imanly kanallar bilen, imanly peşde bilen, imanly adamlar bilen gezmeklik gerek. Pes onda şu Allah Taalanyň aýdan Wel asr diýip kasam içip, inne diýip, bişek diýip, lefi kat'an diýip, hemme adamlar betbagt diýip aýdan hökmüniň aşagyndan çykjak bolsak, awal başda iman dogrulamaly. Am näme bollasam, indi iman dogrulandy, ýürek dogrulandy. Ondan soň hem näme? Wa amilus salihat, Allah amaly salih etmeli diýipdir. Nagada türkmenler näme diýýär? Ýüregiň dogry bolsa bolar diýýär. Amal näme? Amal inäle kem, amal gerek. Wa amilus salihat. Dört zat aýdypdyr Hudaý Taala. Şu betbagtçylygyň aşagyna çyksaň iman gerek, yzyndan amal gerek. Amal etmän Hudaý Taala hantama bolmaklyga Pygamber sallallahu näme diýýär? Wal ajizu men ittaba'a nefsehu hawaha we temenna alallah. Akylsyz adam ol bir erkek, ol bir zenana amal etmäni, namazy ýok. Hejaby ýok. Zekaty ýok, üşüri ýok, hemsaýa ezýet bermesizligi ýok. Amal edenak. Halal-haram saýgarmasy ýok. Telekefilden göwre çekmesi ýok. Teleke mejlise barmakdan göwre çekmesi ýok. Rakryz rakatyny toba etmesi ýok. We temenna alallahi Allah bagyşlar diýip beren adam Pygamber Hudaý akylsyz şu diýýär bilýäňmi? Ama akylsyz diýip. Pes onda şu Allah Taalanyň gasamyndan çykjak bolan awal amal iman dogrulamaly, ondan soňra näme? Amal etmeklik gerek ýani. Naborda renç, genç moýesser nemişebet. Mozdan gelip jany berader näme kar ker. Zähmetsiz hiç bir ele bermeýärler. We amal näme bolmaly? Amal tenha Amel ki Hudaý Tagalaň ýanynda kabul bolýar, tenha we tenha we tenha ýol näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýoly. Şondan başga amal Hudaý Tagala kabul etmeýär. Sen 1000 gün namaz okaýar, pygambere görä bolmasa, Allah Tagala kabul etmeýär. Sen 1000 bir däne zekat ber aga, Allah Tagala pygamberiň tertibine bolmasa kabul etmeýär. Sen 1000 bir däne zikr et aga, pygamberiň tertibi bolmasa Allah Tagala kabul etmeýär. Sen 1000 bir däne bar ahim haja git aga, pygamberiň tertibi bolmasa Allah Tagala kabul etmeýär. Sen 1000 bir däne sadaka ber aga. Pygamberiň tertibi bolmasa Allah Taala kabul etmeýär. Sadaja gürrüň öde. Bize şu näme diýerler? Ehli sünnet diýerler şeýdän. Bize näme ehli sünnet diýerler? Çünki biz sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den tebeyyet etýär. Sünnete görä bolmaklyk, sünnete görä amal etmeklik. Biz sünnete görä amal etmesek näme bolýar? Ähli bedgat bolýar ýani. Biz sünnete görä amal etmeli. Her bir zatda sünneti gözlemeli. Sünnet näme? Tertip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň eden sünnetine mutabyk etmeli. Ýogsam Hudaý Teala kabul etmeýär. Bir tarap bir sahaba Seyyid Tirmizide okydyk, Sunan Tirmizide okydyk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahaba salawat berdi diýe. Allahümme salli ala nebi Allahümme salli ala nebi Muhammedin nebiyyil ummi diýip Peygamber aleyhisselam bir salawat öwretdi diýe bir sahaba. Allahümme salli ala nebi Nebiye salawat berdi diýip Peygamber şoňa salawat öwretdi diýe. Ama sahaba şu Peygamber aleyhisselam öwreden salawatyny Ýadynda gawy saklajak bolup, Pygamber ýanyna öwrüläp okýar. Allahumma salli ala nebiýiň ýerine Allahumma salli ala resul diýip diýýär. Indi Resulyň derejesi nebiden göňde. Nebi diýenleri geçen pygamberiň kitabyna taby bolmaly. Özüne jüdägen kitaby ýok. Jüdägene şerigaty ýok. Geçen pygamberiň şerigatyna taby bolmaly. Nebi diýenleri. Resul özüne jüdägene kitaby bar. Jüdägene şerigaty bar. Indi sahaba Pygamber Hudaý şu öwreden salawatyny Nebiň ýerine Resul getirdi diýýär-de. Resulullah aleyhisselam diýdi, şu meň aýdanym aýt diýdi. Öde şi elfazi ki hadisde ba Resulullah aleyhisselam şony ejaze bermepdir üýtgetmeklige. Ol bir amaly makbul Allah Taalanyň ýanynda ki dogry şu pygamberiň aýdanyna görä şu taýdan bize ehli sünnet diýerler. Ha, şu taýdan bize näme ehli sünnet diýerler. Hamana şu mawlud näme etýäs biz diýýär-de. Näme etýäs biz diýýär. Salawat berýär diýýär. Aýa şuny pygamber etipdirmi? Aýa şu tertip pygamber etipdirmi? He, etipdirmi şuny? Wallahi ýerine getir eten bolsa. Pygamberiň tertibini, pygamber sahabalar gawarypdyr. Bi Fatyma gawarypdyr, tabeýin gawarypdyr, Ymam Azam gawarypdyr, arka-arka pygamber gawarypdyr. Aýa şu porun pygambere men muhabbetim bar diýip, şu tertip tutulypdyrmy? Barmy? Ýok. Pes onda şu makbul tertip däl. Pygamberiň tertibine görä bolmaly. Muhabbet pygamberiň tertibine görä bolmaly. Ine kim ölä sadaka bermeklik bar zat. Hemme kişi bilýär. Bir adam ölä sadaka bermeli diýse, bize şoňa musulman näme diýýäs? Bir adam ölä sadaka bermeli diýse, bize musulman näme diýýäs? Şoň pygamberiň aýdanyny bar inkar etdi. Emma pygamberiň tertibinde Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly diýip pygamber, hawa, iki däne gyzy aýrylypdyr, oguljygy aýrylypdyr, agasy aýrylypdyr, nagady ýarany aýrylypdyr, bu palanyň kyrkydyr, bu palanyň ýüzüdir, bu palany diýipdirmi şo? Aýa şo tertipmi şo? Pygamberiň tertibi dä, şondan üçin dogry dä diýerler. Belki dogry pygamberiň tertibine ters. Pygamber Jafer razyýallahu anh şehit bolanda, Et'imu ale Jafer, hanybadaýy Jafere iýdiriň diýipdir. Jafer ölüpdir razyýallahu anhu, üç däne Abdylla, Awn, Muhammet diýen oglanjyk ýetim galygly, zenanysy dul galygly, aglap otyrlar, şolara iýdiriň, näme diýip, bir meşgulyýet, narazy bolugly iýesi gelenakda, bişirjek bolan ýa zat bişirjek öýde ata, ata aýrylypdyr bilýäň, şolara iýdiriň diýipdir. Biz näme etýäs bu wagt? Biz bu wagt şu hanybadaýy Jafara palança million harç berýäs. Aý, pygamberiň tertibimi? Pygamber tersine ters-de. Pygamber diýdi, Hanybaý Jafara iýdir. Biz näme diýýäris? Hanybaý Jafar milleti iýdirýär. Pygamberiň tertibi-de. Illellezine amenu, imanymyz bar, ha? Wa amilus salihat. Ameli salih etmeli. Ameli salih näme borum? Şu elif lam diýsin. Wa amilus salihatyň başynda elif lam bar-da. Şuň üstünde gürrüň, şu fakat, fakat, fakat Amal ol wagty Allah Taalanyň makbul bolýar, ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tertibine görä bolsun. Sühraň başynda doga etýäs biz, hawa biz ýaňdan tamin doga etdik. Emma pygamberiň sünneti näme? Pygamberiň sünneti her kim öz dogasyny etýär, elinde galdyrman doga etýär. Pygamberiň tertibi şi, pygamberiň sünneti şo. Meňe ýazyp ber diý, men ýazyp bereýin. Emma palanja doga et, hulasa doga et, kabul bolsun. Hawa, palanja Kuran oky. Pygamberiň tertibimi şi? Aý, pygamber Hudaýdan şeýdipdirmi? Etmäpdir, wallahi ony etmäpdir. Biz onda biz ähli sünnet boljak bolsak, ýa biz ähli sünnet We dogry suratda ähli sünnet boljak bolsak, haýsy bir amalymyzda näme etmeli? Amilus salihat. Şol amal sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme görä bolmaly. Sünnet sünnet däl, näce biljek sen indi? Sadaja gürrüň ber, Hanefi mezhep näme diýýär? Haýsy bir zadyňda meň aýdanyma-da sen etimat etme, oň aýdanyna, ahun aga mezhepden ýazyp ber maňa diý. Hawa, mezhepden ýazyp ber maňa diý. Öýde nälesim gysyryp äkiz goýýarlar. Bereket gelýär diýip. Aýa, pygamber şuny edipdirmi şeýle diýen. Aýa, pygamberiň dessuryna görämi şi? Pygamberiň aýdanyna görämi şi? Haýsy bir amalymyzda amel salih etmeli. Amel salih haçan bolýar? Ol wagty amel amel salih bolýar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdanyna görä bolsak. Ve in tuti'uhu tahtadu diýär Hudaý Taala. Eger şu pygamberiň diýenini etseňiz, hidaýat taparsyňyz diýär. Eger pygamberiň diýenini etseňiz, hidaýat taparsyňyz diýär. Ve ma atakumur rasulu fehuzu. Bazen jawan ogullar bar da, bize fakat Kurandan delil getir diýýär-de, baba, hemme zat Kuranda ýok. Hudaý Taala şo Kuranda näme diýipdir göze? Ve ma atakumur rasulu fehuzu. Ol bir zat ki pygamber size hukm etýär, şony tutuň diýýär. Ve ma nahakum anhu fentehu. Pygamber etme diýipdirmi? Gaçyň şondan gewräňiz diýýär. Gewräňe çekin diýýär. Pygamberiň aýdanyny et diýýär. Pygamber nähi edipdirmi? Gaçyň şondan. Pygamber nämeden nähi edipdir? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeý diýipdir o-da, şuny aýdaýyn tökeleýin bu gürrüňi. Men amile amelen, haýsy bir adam sogap diýip bir zat etse diýýär. Leýse aleyhi emruna, biziň dessurymyz ýok şoňa. Sogap diýip özünden bir zat çykarypdyr. Sünnetde ýok bolsa, fehuwe reddun, merdut şo diýýär. Sen 1001 däne ämin diýýäň sen şoňa. Her kim haýsy bir zat sogap diýip etse, o Nahun aga, peňke näme diýýär? Bak, peňkäni biz sogap diýip dakamyzak, gyzyp dakýas babajan. Maşynda bar ahim, maksadymyza barjak diýip alýas. Maşynda biz sogap ta hantama däl ahim. Motordan näme sogap hantamamy? Keçeden biz sogap hantamamy? Bular esbaby dünýewi. Pygamber sallallahu näme diýýär? Entum a'lamu bi umur dunýakum. Dünýe işiňizi özüňiz gowy bilýäňiz diýipdir. Haýsy bir amaly ki sogap diýip edilse, din diýip edilse, şu hetmin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tertibine görä bolmaly. Pygamberiň tertibini diňleýär, däli näce biljek? Tut, mezhebiň tut bari, mezhebiň. Mezhebiň bil, hiç kim sen marahim galat oklap başarmar, iştiba oklap başarmar, hiç bir zatda ýani. Peygamber awalky näme boldy? Wal asr, kasam bolsun ikindä, innel insane lefi husr, gat'an tamam insanlar betbagtçylyga çümügli, illellezine amenu, meger ol adamlar zenanlar ki iman getiripdirler, we amilus salihat, şeriata mutabyk, Sünneti Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme görä amal edipdirler. Indi boldumy şu zada? Indi imany we amaly bar, indi özi gawy hany muň indi. Indi özi gawy boldy ha. Boldumy indi? Ýok. Yzynda ýene iki zat bar. Ve tevasav bil hak. Adamlar haka tabşyrmaly diýýär. Bir-birini haka tabşyrýar we dogruça ha. Kuran şeý diýýär, sünnet şeý diýýär, mezhep şeý diýýär. Zol bir-birini haka tabşyryp durýarlar diýýär. Biziň türkmenlerimiz näme diýýär? Özüň gawy bolsaň bolar diýýär, halk bilen işiň bolmasyn diýýär. Dogruça Hudaý Taalanyň Kuranda Gasam içip aýdan zadyna ters. Saňa ýetipdirmi? Hawa, maňa ýetipdir. Hudaý Taala gasam içip aýdypdyr. Wa tewasaw bil hak diýipdir Hudaý Taala. Haka towsiýe et diýipdir. Haka aýt diýipdir. Haka tabşyr diýipdir. Onuň şu taýdan şuny wezipe bilip etmeli. Allah Taala Kuranda şi diýanata zähmet çekmeklige gerek galsa, Muhtelif suratynda aýdypdyr Hudaý Taala. Ýa eýýuhellezine amanu kunu ansarallah. Eý iman getiren erkekler, zenanalar, kunu ansarallah, Allahyň dininiň kömekçisi boluň diýýär. Biz näme diýýäris? Özüň gowasaň bolar, halk bilen näme işiň bar diýýär. Dogry, Kuran ters dälmiş gep. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, Kunu ensarallah, Allahyň dininiň kömekçisi boluň diýýär. Imanly adamlar näme bolmaly diýýär Hudaý Tagada? Sureýe Tobede gelýär. Wal mu'minuna wal mu'minat imanly erkekler, imanly zenanlar ba'duhum awliýa'u ba'd ba'dysy ba'dysynyň kömekçisi näme etýärler? Namaz okaýarlar diýmeýär Hudaý Tagada. Arada tutýarlar, öňçä muny aýtmaýar. Ýok, näme etýärler? Ýa'muruna bil ma'ruf, ýagşa çagyrýarlar, we ýenheuna anil munkar, telekeden gaýtarýarlar. Ondan soňam we yuqimunas salat, namaz dogry ýerine ýetirýärler, we yu'tunaz zekat, zekatyny berýärler, we yuti'unallaha we rasula, Allah Taala bilen pygambere görä bolýarlar. Owal näme diýdi? Ýa'muruna bil ma'ruf, ýagşa çagyrýarlar, we ýenheuna anil munker, telekiden gaýtarýarlar diýýär. Sure-i Tawbede Allah Taala we beşşiril mu'minin, imanly adamlara buşluk ber diýende dokuz däne sypat aýdypdyr. Et-taibun, toba etýärler. El-abidun, ybadat etýärler. Es-saihun, bi taalluk, fakat diniň üçin bolýarlar. Er-rakiun, ruku etýärler. Es-sajidun, sežde etýärler. El-amiruna bil-ma'ruf, ýagşa çagyrýarlar. Wen-nahuna anil munkar, telekiden gaýtarýarlar. Wal-hafizuna li hududillah, Allah Taalanyň hökümlerini gaýymlaýarlar diýýär. Dokuzyň içinde näme bar? El-amiruna bil-ma'ruf wen-nahuna anil munkar. Ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarýarlar diýýär. Soňram näme diýýär? We beşşiril mu'minin. Mu'minlere buşluk ber diýýär. Mu'min adamlar şular diýýär Hudaý Taala. Pes onda iman gerek, amal gerek. Ondan soňram näme? We tewasaw bil hak. Biziň hemmejegiň wezipemiz ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmaly. Her maňa elinden gelýär. Her mugdar iki tabanaýyň bar. Ondan soňram näme? Ýagşa çagyrsaň saňa at dakýarlar andan. At dakýarlar. Nätip ýaň diýerler. Seň boýnuňa uçdum diýerler. Palaýyn dälipdir diýerler. Allah ta yzyna näme diýýär? Wa tawassaw bis sabr diýýär. Bir-birini sabra çagyrýarlar diýýär. Palany innäp berme. Pygamberleň ýoly Pygambere sögüpdirler. Pygambere urupdy, pygambere urupdyrlar, pygamberi şehit edipdirler. We tewasaw bis sabr, sabr etmeliler diýip de bir-birini sabra çagyrýarlar diýýär. Logman aleyhisselam Logman aleyhisselam Kuranda dessany gelgili. Sure Logman ma o hem şu oguljygyna nesihat berýär. Oguljygyna nesihat berýär. Ahun ne ha tarap. Bäzen ýene ýagşa çagyrjak bolsaň, tebliğ etjek bolsaň ylym gerek diýýär-de. Ylym gerekdi näme? Zor ahun bolmak dä. Ylym bilýän zadyň ylmy gerek saňa. Sen namaza gel diýmekligiň bilmeýäň gowulygyny. Teleke film gözleme diýmäň, sen dogrulygy dogrulygyny bilmän duňmy näme sen? Haýsy bir zat aýtjak bolsaň ylmyň bolmaly, hawa, ylmyň bolmaly. Ýa şu aýdyp duran kebiň düşünmeli. Lukman aleyhisselam ýa oguljygyna näme diýýär? Ýa boneýýe oguljygym, Akymis-salat, namaz dogry ýerine ýetir. We'mur bil ma'ruf, ýagşa çagyr. Wenhe anil munkar, telekeden gaýtar. Däde samsyk diýerler. Wasbir ala ma asabak. Şu Allaň ýolunda, emr-märufuň ýolunda, nehiz-münkeriň ýolunda wasbir, sabr et. Ala ma asabak, şu ýolda kynçylyk ýetýär, sabr et diýýär. O näme sabr etmeli? Inne zalike min azmil umur. Allanyň kast eden zady şu diýýär. Kynçylyklary oklap, naratylyry oklap, kim durýar, kim durmaýar, Hudaý şony belli etjek bolýar diýýär. Allanyň näp düwen zady şu diýýär-de. On birlenji aýat Sure-i Hajy barda oky. Hudaý Taala bizi şu kynçylyklar bilen saýlaýar. Şundan sen imanlymy ýa imansyzmy? Sure-i Haj on birlenji aýaty barda oky. Ve minen nasi şu wada her kim sen görýär, men men berhak. Men Allah muhlis. Men muhlysy Huda. Ýa. Hudaý näme etse biz taýýar. Hudaý Taala näme diýýär? Kynçylyk okajak diýýär, gören haýsyňyz çynyňyz bilen diýýär. Kynçylyk okajak, gören haýsyňyz çynyňyz bilen. Kep geljek, gürrüň geljek, naraty geljek, tehdit etjekler, gorkuzjaklar. Şaýat ataň sen ersden mehrum etjek diýsin sen. Hawa, şonuň gyssaýarlar. Şaýat sen aýalyň da gitjek diýsinler. Bu ýerde bolýar. Wa minan nasi adamlardan bazylary bar, men ya'budullah. Allany ybadat etýärler diýýär. Lä ilähä illallah jaýynda, Muhammedur Resulullah jaýynda, namaz jaýynda, zikir jaýynda, emr-märuf jaýynda, nehy-münker jaýynda, ýagşa çagyrmak jaýynda, telekeden gaýtarmak jaýynda. Emma näparym? Ala harfin bir gapdalda diýýär ola. Meýdanda dä diýýär. Meýdanda sine siper edip duran nä diýýär. Ýa Allah näme bolsa bolsun, men seni razy etjek diýip duran nä ola. Näparym ýa Allah? Şaýat indi her kim diýsin-dä, men meýdanda diýsin. Hi. Allah Taala yzynda aýdypdyr şony. Kim meýdanda, kim meýdanda däl. Fe in asabahu haýr. Olar şuform adam meýdanda däl, adamlar çagyrýar, aýtýar-da. Haýsy adamlar meýdanda däl? Fe in asabahu haýr diýanat ýolunda, teblig ýolunda haýr ýetişse, öwsele. Berekella bersele. Allah kuwwat bersele. Dükanyň müşderisi azalmapdyr. Milletiň hany gürrüň düşmäpdir. Hemmesi sen gawarypdy. Fe in asabahu haýr alyp barýan diýanat ýoluna haýyr ýetse, itma'anna bih, mutmein bolýar diýýär. Ajap ýola giradym. Ajap gowulyk bolady hi. Emma we in asabathu fitne, kynçylyk gelse näme? Kep gürrüň gelse, şahsyýetini hurt etsele, ýüzüni darasala, yzyndan kep gürrüň döresele, inqalaba ala wajhi, yzyna öwrülýär diýýär. Şular meýdanda däl diýýär Hudaý Taala. Hasirat dunýa wal ahire. Dünýä ahyretde betbagt şolar diýipdir. Näme diýip? Bir mahlukdan çürim Halykdan geçipdir. Bir ilden çürim dinden geçipdir. Allah dünýä ahyretde betbagt. Şo taýdan hem diýanat ýolumyzda dört wezipemiz bar. Iman, amal, öz gowy bolmaklygymyz, iman, amal, öz gowy bolmaklygymyz, we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr, adamlary gowulyga çagyrmaklyk, dogrulyga çagyrmaklyk, diýanata çagyrmaklyk, Elhamdülillahi wel minne, sahabalar şu bizi biziň düşünişimiz ýaly düşünen bolsa bara, biz musulman bolmaýardyk ýaly. Näin sahabalar şak aýtdylar bilýäňmi? Şondan aýtdylar, bar şohy gürrüňde Mekgede 2 rekat nefil namaz okasaň 100 müň rekat sogaby bar diýýär. Näçe rekat? 100 müň. Sen 100 müň bar, 1 2 3 4 5 diýip sanasaň bar. Sen eňeňde ýazsyn bildi. Da diýjek bolsaň, şaň agyrar sen. 100 müň tümma sanajak bolsaň. 2 rekat nefil namaz Mekgede 100 müň rekat sogaby bar. Şo ne? He? Ýok, 100 müň. Şondan äpel gaýypdylar şolar. Medine Münewwerede 2 rekat nefil namaz okasaň 50 müň rekat sogaby bar diýýär. Ne äpel gaýypdylar şolar bilýäňmi? Hudaý Taala şo gorkuzypdyr şolar Hudaý Taala. Bir namazyňyzda, bir dehretiňizde, bir Mekgä gitmekligiňizde, bir haja gitmekligiňizde aldanmaň diýipdir Hudaý Taala olara. Näme etmeli ýaly? Indi näme etmeli? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar, ma lekum size näme bolýar? Indi ýaly indi näme gerek indi? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah wagty ki size aýdylýar, Allahyň ýoluna çykmaly, jihada gitmeli, Ruma garşy jihad, Irana garşy jihad, istaqaltum ilal ard, siz ýere ýapyşýarsyňyz diýýär. Dünýä ýapyşýarsyňyz diýýär. Aradytum bil haýatid dunýa minel ahira. Dünýä razy bolduň ahyretiň gybalyna diýýär. Illa tenfiru, we Hudaý size tähdit etýär. Eger çykmasaňyz diýýär. Eger fakat namaza razy bolsaňyz, eger fakat araza razy bolsaňyz, eger fakat pygamberiň ýanyna gabryna baryp Esselamu aleýke ýa Resulallah diýeňe razy bolsaňyz, eger her ýylda Mekgede nagadar ha umra edip başarýarlarmyşyk, nagadar ha umra haj edip başarýarlarmyşyk, oňa razy bolsaňyz, illa tenfiru, eger çykmasaňyz Allahyň ýoluna, dine zähmet çekmeseňiz näme bolar? Ýuazzibkum azaban alima diýýär Hudaý Taala. Azaby dertnak berer diýýär Hudaý Taala. Dünýäňizi jähennem etjek diýipdir Hudaý Taala. We ýestebdil kawmen gaýrakum. Siz etmeýäňiz diýip Hudaý Taala dini yza galjak bolup duranok. Başga bir kowum getirer diýýär Hudaý Taala. Araplar zähmet çekdiler, getirdiler. Soň araplar gowşady, kim getirdi soňram? Soň ajamlar getirdiler-de, şeýle dälmi? Onsoň şu taýdan Allah Taala bize muhtaç däl ýani. Biz näme etsek özümizden üçin etýäs, Allahdan üçin etýäs, ýani Allah razy bolsun diýip etýäs ýani. Onsoň şu taýdan inşallah taala şu dört zat ýaşaýşa gelmeden çirim dört aý wagt goýmaly. Dawat tebliğ tertipde çykylýar-a. Şu çykmak nämeden çirim? Hot sazy. Soram hanawada sazy. Soram digeran sazy. Öňçe özüň bejermeli. Ondan soň gel hanawadaňy bejermeli. Ondan soň jama zähmet çekmeli. Sen şu wagt bir däne ussa tap, ussaň ýanyna barma ussa bolan bolsun. Bardyrmy şo? Ussa bolsa bolar ýöne bir näçe nefer bar ahym bir werşik eder o. Otagym bir suwka süýkäp bu tasyny garyp bu tasy gyşyk bolupdyr diýip palan etdir bilýäň. Maturdan maşyndan bar galaba zadyny betbagt eder ha. Ussasyz hiç bir şägirt ussa bolmaýar. Bolsa-da nagadan betbagt etýär. Eýne şu suratynda diýanatdy şeýle musulman dogan. Diýanat da şoparym bize diýanat gerek, tabi iman gerek, tabi ahlak gerek. Men diýanaty öwreneýin, gelim aýalymy öwredeýin. Hanym adamy öwredeýin. Şuňa näme gerek? Huruj fi sebillah gerek. Allah Taalanyň ýoluna çykmaklyk gerek. Ta näme öwreneli inşallah. Kim taýýar inşallah taala? Diýanat ýoly özünden çürinde. Hiç kim halkdan çürinde. Kuranda bir kelime bar. Näçe ýerde gelipdir? Allah Teala li nefsihi diýe. Li nefsihi özünden üçin diýe-de. Bir kelime bar Kuranda li nefsihi. Ne yaparım? Gedi hamana şorum bolýar-da. Ve men jahada fe innema yujahidu li nefsihi diýe. Her kim zähmet çeker diýe li nefsihi özünden üçin diýe. Ve men şekere her kim şükretse fe innema yeşkuru li nefsihi diýe. Özünden üçin şükretdi diýe. Ve men ihtede fe innema yehtedi li nefsihi diýe. Her kim hidaýet tapdy diýe, özünden üçin diýe. Ve men kefere, küfür etse, o da özünden üçin diýe Hudaý Taala. Her kim her näme etýär, özünden üçin ýani. Onuň şu taýdan hiç kim hiç kim minneti ýok. Näme gadam alsaň özünden üçin. Sen şu wagt menden üçin iýýäňmi sen? Sen menden üçin iýägada. Mundan beýläk men sen menden üçin iç, men içmäýin, susajak däl men. Näce maslahat? Onuň üçin bolarmy? Mundan men sen menden meň ýerime ýataga. Ha, bolmaýar dämi? Sen meň ýerime mezede, men mezelemäýin. Her kimiň özi iýýär, özi içýär, özi ýatýar, özi turýar. Näme üçin? Özüňe gerek-dä. Din-de özüňe gerek. O şuňa wagt goýmaly. Çykmasaň bolmaýar. Näme üçin? Bu muhit-ä fasyt. Bu muhit fasyt ýaşap ýören muhitimiz. Saňa Allah kuwwat berýän ýok. Gitmeli bir muddat özüňi bejerip gelmeli. Eý bir biz her gaýsymyz bir ýüzük biziň. bir negindar, nigin, nigili ýüzük biz. Emma şu negindar ýüzük fasyt ýere gaçygyly. Sen onuň üçin dependen heý suw guý. Beýläk toglanýar, beýläk toglanýar, arassalanmaýar-da. Emma sen şu fasyt muhytdan şuny çykarsaň, depesine ýarym käsejikden suw guýaga, şu ýüzük arassalanýar, bilýäňmi? Oň biz muhytymyz fasyt bolar derekli dogruljak bolýas, başaramzak. Bu gürrüň-ä dadymçylyk inälekem. Mundan çyksaň ýene dawat berýärler bada seni. Şeýle dälmi? Onam şu taý inşallah taala Allahdan doga edeli. Allahdan ýoluna çykmaklykdan çürim. Bu gideli öz hotsadymyzdan çürim. Özümiz bejereli, gelip hanabadamyz zähmet çekeli. Öz zenan oglan şoň keseki-de. Ne kadar harç etýäs, borç etýäs. Şule bilen Allah taala jennetinde bile ýaşamaklyga alada etmeli. Hadi inşallah taala. Dua edeliň Allah taala asan etsin. Dua etseň Hudaý taala asan eder. Işlemeli, zähmet çekmeli, elindäkileri harç goýup gitmeli. Oglan-uşagyň harjyny goýup gidip maňa men din öwrenjek-dä. Tarap Türkiýä gitýär palança aýlap hemme kişi berekella berýär. Tährana gitýär iki ýyllap hemme kişi berekella berýär. Sen niräk barýaň üç güne näme bar üç günde? Namaz öwrenjek. Aý ne bäş wagt namaz okaýsaň bolar diýýär. Şu namaz dogry däl ahim oňa. He namaz okaýanda düşünmän okaýar. Namaz okaýanda düşünmän okaýar. Hudaý telak näme diýenini bilenak musulman. O namaz okanda namaz onuň ýüreginde oturanak. Bir gün okaýar, bäş gün okaýar, ýedi gün okaýar. Soňra gün bilen gowşaýar. Okaýsa-da okaýar, näme diýenini bilenak. Ýitiren zadyny şu namazynda tapýar özi. Ýok, ýok, hada şu namazyny ýadyna düşýär. Näme namaz dogry däl-de bilýän. Şodan özümi dogurlaýyn inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.